Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 26-njy awgusty, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamy dinlemäge çagyrýar. Onu Praga'daki studiyodan men, Ýogşan Anna Urban alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlar ýurtda din azatlygynyň ýagdaýy. Beyni öçüýärdi ýurtdan gidýän adamlaryň köpelmegi. Şeýle-de Türkmen Hova Ýollar kampaniýasyna edilýän işgärler baradaky habarlar boldy. Azatlygyň habarçylarynyň berýän maglumatlaryna görä, häkimetler Balkan sewtini dinarlaryň öýlerini nökärler. Din eserleri ýygnaýarlar we bu ýagdaý ýurtdaky din azatlygy meselesiniň saklanyp galýanlygyny işaret edýär. Resmi maglumatlar Türkmenistanlaryň Green Card lotereýasyna barhaken gazaklanma bildirýänligini görkezýär. Türkmen Hova Ýollar kampaniýasynyň işgärleri günne 12 sagada çenli işledilýänliklerini, ýöne goşmaçy hak tölenmeýänligini aýdýarlar. Bu habarlar Azatlygyň web saýtyna iň köp okulan habarlaryň bäşligine girdi. Şeýle-de Azatlygyň okujulary Liwan Laşpediň dograma wideosy TikTok'da meşhur boldy. Aşgabat UNESCO bilen 30 ýyllyk gelýärden atlan çap edilen habarmady köp okapdyrlar. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň zemininiň leýärsiňiz. Türkmenistanyny uzak ýyllar ýygdygy galan suw desgalary we owa infrastrukturasy hökümet bilen baglaşan şertnamalary esasyny kyn şertlerde paýty öndürmäge çalışýan kärinleçileriň öz ekin ýerlerini wagtynda sugurmak üçin edýän tagallarlarynyň arasynda käbir owa adamlaryny uly nägilelik töredýär. Azatlygyň Lewap sewtine habarçysynyň şu hepde beren habaryna görä, Çärjek etrawynyň Ýasdepi owasynyň ýaşaýjylary yerlik kärinleçileriň golaýdan geçýän kanalyň öňüni bögetlep, tögerekdäki ýaşaýyş saýlaryny suga bastyrmagyndan, emlaklarynyň harap bolmagyndan şikayet edip yerli prokuratura ýüz tutupdyrlar. Bu temany kärdeşim Merdan Sarif dowam etdirýär. Habarçymyz gürüňi ýansebitdäki kanalyň halaç we Garabekül etraplarynyň bardy suwlaryny toplap, Türkmenabadyň gün ortasyndan Zerger etrapçysyndan geçip, dänewi tarap akyp gidýändigini aýdýar. Kanalyň Ýasdepi owasynyň deňinden geçýän bölegine ýörüte turbalar goýuldy. Şaly we paýty ekişme üsmi kärenleçler olaryň öňüni böwetlep suwy 3-4 metr galdyryp ony melleklerine aktyrýardylar. Bu her gece saat 21:00-dan daňdan saat 6:00-çe amal edilýär. Emma ýene soňky 3 aýdan bäri suw agyp owa akyp başlady. Diýip yerli ýaşaýjylaryň biri 20-nji awgustda habarçymyza gurrun berdi. Ol goloýdaky howly jaýlarynyň ensemesini zey suwunyň basandygyny, netijede jaýlaryň fundamentiniň owranyp başlandygyny, hojalyklardaky bakça we miweli ekinleriň harap bolandygyny, seýledi nejasat islerini aňkap durandygyny belledi. Biz bu ýagdaýlar boýunça kärenleçleriň özlerini de, häkimlige de ýüz tutduk. Olary diňe plan borçnamasy gyzyklandyrýar. Indi ýaşaýjylar bolup bu ýagdaýlar boýunça prokuratura ýüz tutduk. Arzamyzy kabul etdiler. Häzirlikçe habar hatyr tutany bolmady. Diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Azatlyk bu dören ýagdaýlar boýunça Sebitiň häkimliginden we prokuratura idarasyndan maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Muňa garamazdan Azatlyk Ýasdepi owasyndaky ýagdaýlary izarlamagy dowam etdirer. Hepdeniň zemini Türkmenistanyň soňky ýyllarda ýüzüge bolýan beýni göçi, ýurtdan gidýän adamlaryň köpelmegi baradaky maglumat bilen dowam etdirýär. Soňky ýyllarda Türkmenistanlylaryň Birleşen Ştatlaryň Green Card, ýagny ýasyl kart lotereýasynyň berýän mümkinçiliklerinden peýdalanmagy barhaken ýykyn edýänligi habar berilýär. Türkmenistanyň gowy bilim alyp, soňra beýleki ýurtlara ýeni okumagy ýa-da işlemäge giden we şol ýerleriň araýatlygyny alan Türkmenistanlylaryň sanynyň soňky 30 ýylda düýpli köpelenligi çak edilýär. Bellemeli ýeri olaryň arasynda gowy, ýokary hünärli saglyk işgärlerde, daşary ýurt dillerini gowy bilýän ýaş, geljegi uly we ýurda köp peýda getirip biljek adamlaryň da az därligi habar berilýär. Emma Türkmen hökümeti bu mesele barada dymmagy saýlap alana. Şonuň bilen birlikde de onuň çözgüdüni gözlemäge howlukmaýany çalym edýär.
Bu temany kardeşim Sehra dowam etdirýär. Soňky ýyllarda Türkmenistandan göçüp Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan ýaşaýyş durumuna almak isleýänleriň köpelendigini synnasa bolýar. Moňa ýurtda ABŞ-nyň Green Card lotereýasyna gyzyklanma bildirýänleriň gözgörtüle artandygy hem şaýatlyk edýär. Galy bersede ABŞ-nyň döwlet departamentiniň saýtyna görä, lotereýanyň soňky netijeleri utuş gazanan türkmen raýatlaryň sanynyň mundan 8 ýyl ozalkysi bilen deňeşdirilende azyndan 14 esse artandygyny görkezýär. Ýylat arasynda Green Cardda bolan gyzyklanma juda artdy. Olaryň aglaba bölegini ýaşlar emele getirýär. Käbir oglanlar indi 3-4 ýyl bäri synanyşyp gelýändigini aýdýarlar. Köp adam diňe özü üçin däl, eýse ejesi we kakasy ýa-da tutuş maşgalasy üçin anketa doldurýar diýip Adatlyk radiosynyň Lebap welaýatyndaky habarçysy aýtdy. ABŞ-nyň hökümeti Türkmenistanda halk içinde ýaşyl kart lotereýasy diýilýän programma arkaly beýleki ýurtlaryň raýatlaryna Amerikan ýaşaýyş durumuna almak mümkinçiligini döredýär. Ýylda bir gedek gurnulýan diversifikasiýa utuşlaryna gatnaşyjylar ýörite anketany online görnüşde doldurup iýerýärler. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, gyzyklanmanyň ýokarlanmagy netijesinde soňky ýyllarda Green Card lotereýasy üçin anketalary doldurup berýän ýörite adamlar hem peýda boldy. Soňky 5 ýyl bäri anketalary doldurup berýän raýatlaryň biriniň azatlygy gurrun bermegine görä, ol bir anketa üçin 400 manat töleg alýar. Bu töleg 2022-nji ýylda 50 manada barabardy. Green Card lotereýasynda ýeňiş gazanan türkmenistanlylaryň sany 2016-njy ýylda 91, 2017-nji ýylda 306, 2018-nji ýylda 258, 2019-njy ýylda 515, 2020-nji ýylda 870, 2021-nji ýylda 740, 2022-nji ýylda 550 deň boldy. 2023-nji ýylda bolsa bu görkezüji 1313 adama barabar bolup, bu geçen ýyl bilen deňeşdirilende 2 hisseden hem köpdür. Habarçylaryň Green Card lotereýasyna gyzyklanma bildirýänleriň arasynda diňe işsizlikden kösenýän raýatlaryň däl, eýse döwlet edara kärhanalarynda işleýän ýokary derejeli hünärmenleriň hem bardygyna ýarlar. Türkmenistanlylaryň ençemesi özleriniň lotereýa gyzyklanma bildirmegine ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar bilen bir hatarda häkimetleriň syýasy, ykdysady we sosial basyşlarynyň barha artmagynyň sebäp bolýandygyny aýdýar. Her kim hiç taýda mezbur edilmän kanunyň hukmurwanlygy astynda ýaşamak isleýär, azat erkin ýaşamak isleýär, çağlary üçin gowy geljek arzu edýär. Adamym we men mugullim bolup 10 ýyldan gowrak wagt tähmet çekdik. Ýöne bir otogly jaý kredit bilen de alyp bilmedik. Soňky ýyllardaky gymmatçylyk, döwletiň raýatlary gözükçüliginiň barha güýçlenmegi bizi ýurtdan gaýtmagyň uğruny tapmagy iterdi. Dadymyza Green Card ýetdi. Dip lotereýa esasynda şu ýyl ABŞ göçüp baran bir Türkmenistanly gurrun berdi. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň zemini Türkmenistanyň çet owalaryndan gelip gowşan habarlar esasynda taýýarlan ýörüýte gepleşigimiz bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň neft gazdan soňky esasy eksport önümleriniň biri bolan paxtany we yerli ilatyň aglaba köplüğiniň satyn alyp bilýän ardan ow hozalyk önümlerini öndürýän adamlaryň ýaşaýan ýerleri bolan owalaryň köpüsi soňky ýyllarda juda agyr ýagdaýa düşdi. Ol owalarda ýaşaýan adamlar, garrylar, ayal ýyllar we çağalar ören agyr şertlerde galýar diýip Adatlygyň yerli habarçylary habar berýär. Şu aralykda 21-nji awgustda berilen resmi maglumaty görä, Türkmen döwlet harit çiğmal birjasynyň daşary ýurt puluna eden söwdalaryny Hytaýyň, Birleşen Arab Emirlikleriniň, Irlandiýanyň, Türkiýanyň, Serbiýanyň, Azerbaýjanyň, Kyrgyzstanyň, Özbegistanyň telekeçilerini ýorgon nüşek toplumlary, tekiz boýalan we zakkart tüýjümlik önümleriniň dürli görnüşleri, nah mata we nah ýüplügi, jinsi matalary, şeýle hem bu ýön kökü satyrly. Synçylar owa adamlarynyň öndüren önümleriniň üstünde edilýän söwdanyň hiç wagt olaryň özi, maşgalasy we çağalar üçin peýda bolmanlygyny, bu söwdadan gelýän millionlarça dollaryň owa infrastrukturasyna harçlanýanlygyny ananmagyň hem gaty kynlygyny aýdýarlar. Goloýda Dowdy owasyna sapar eden Ýewropal türkmeniň sözleri bilen aýdylsa, türkmen owalary döwletiň ögey çağalaryna ýa-da en atasy ýetimlere uruly. Ýaşul aktivist Nur Muhammed Hanaň sözlerine görä, türkmen owalarynyň çökkünlük 1990-njy ýyllaryň başynda başlandy we şu güneçenli ýagdaýlar diňe erwetleşýär.
Sebäbi adamlar odal bolonca mal garalaryny ýa-da beýlekem läklerini harçlap, iň zerur zatlary satyn alan bolsalar, inni halis garyp düşdiler. Egerde ýaş prezident ýurt aladasyny etjek bolsa, o adamlarynyň hem aladasyny etmeli bolar diýip öňkü diplomat azatlyk bilen telefon söhbetdeşligini aýtdy. Owalardaky şertler inni bir näçe ýyl bäri gitdigiçe yaramazlaşýar diýip Marfewtynä habarçymyz şu hepde iýeren maglumatyny aýtdy. Onuň sözlerine görä, etraf merkezlerinden daşda ýerleşýän owalaryň ýagdaýy has kyn. Owalarda iş, gazanç mümkinçiligi ören pesýady ýok diýerlik derejä baryp ýetdi. Marfewtynyň çetki owalaryndan çaşkyn, zähmet, täze dünýä owalarynyň ýagdaýy, ýol öten etrafyndaky owalaryň käbiri, buluşly ýaly owalar gitdigiçe gözgöýüni bir hala düşýär. Daş owalarda gazanç mümkinçiligi taslan ýok. Köp iş ýeri ýapyldy. Mahallarçylyk fermalary, çağalar baglary, suw edaralary garaşsyzlyk gyllarynyň başyndan bäri ýapyk bolmagyny galýar diýip habarçymyz owadaky eklenjiň iň uly alada öwürlenýäni. Emma hökümetiň bu mesele erjellik bilen göz ýumýanlygyny aýtdy. Owa ýerlerini iş meselesi gaty uly bolmagyny galýar. Bazarlar, telekeçileriň gurnayan kärhanalary, täze dükanlar esasan şäher ýerlerine, vilayet merkezlerine ýakyn ýerlerde ýerleşýär. Türkmenistany resmi taýdan boyun alınmayan agyr işsizlik ýurdun 100 miňlerçe araýatynyň iş gözläp daşary ýurtlara gitmegine we häkimiýetleriň döredýän emeli kynçylyklary, şol sanyny ýurtdan çykylanyna we ýyla gelineni soralýan para zerarly uzak diller daşary ýurtlarda galmagyna alyp geldi. İş gözlegini ýurdun beýleki ýerlerine, Aşgabatdaky guruluşyk firmalaryny işlemäge gidenler ýene de ýagşy. Olar wagtal ýerlerine, öýlerine gelip maşgalalarynyň arasynda bolup bilýärler. Toýu ýa-da görnýärler. Ýöne hökümet muny boyun almaly. Gata bir ýagdaý emele geldi. Garak çetde ýerleşýän owalaryň käýerini işe ýaran erkek göbekli galmady. Diňe gartaşan adamlar, aýallar we çağalar galdy diýip habarça aýtdy. Owalaryň çolarmagynyň ýene bir sebäbi bolsa, habarçylaryň we ýerli synçylaryň aýtmaklaryna görä, owa şertleriniň goglanjagyny anamny ýitiren adamlar ata-baba ýaşan ýerlerini taşlap, barhaken şäher ýerlerine göçmäge ýykyn edýärler. Odal Sapar Murat Niýazowyň owa syýasaty. Soň Gurbanyňoğlu Berdimuhammedowyň owa özgörtmeleri owalary çolardyp ölüm halyna salýar diýip Ýewropada ýaşaýan ýaş türkmen azatlyk bilen anonimlik şertini gurlaşanyny aýtdy. Onun pikirçe, dünýäniň uly şäherlerine toplanan adamlar inni mümkin bolsa owa ýerlerine, şäherden daşragy göçüp asuda ýaşamagy ýykyn edýärler. Türkmenistanyň bolsa, odal şäherli bolmadyk adamlar barhaken şähere ýykyn edýärler. Bu şertleriň gaty agyrdygyny aňladýar. Ýogsa göçmezdiler. Men türkmenleriň köpüsiniň owada, rahat we giň jaýlarda, baý wagtçaly howullarda ýaşamagy gowy görýänligini bilýärin. Muňa ananýaryn diýip onlarça ýyl öň Ýewropa göçen türkmen aýtdy. Bu pikiri 70 ýaşyndaky ýerli synçym tasdiklady. Ol owalaryndan göçen adamlaryň muňa hakykatdan hem gaty gynanýandygyny, olaryň owada garyndaşlarynyň we odol gatnaşan beýleki adamlarynyň tanyslarynyň toýuny ýatyny gelip bilmeseler gaty gynanýandyklaryny gurrun berdi. Seýlede habarçymyzyň ýazmagyna görä, soňky ýyllarda owalarda satlyga goýulan jaýlar köpeldi. Daşary ýurtda işläp, pul gazanyp bilen adamlar öýlerini pul ugradyp, vilayatyň şäher ýerlerine ýakynda ýerleşen jaý almagy targyd edýärler. Onsoň adamlar başga ýerden jaý almak üçin owa ýerlerindäki jaýlaryny satlyga goýýarlar. Emma ol jaýlar ýyllap geçmeýär. Sebäbi üsüp gelýän ýaşlaryň hem owa ýerlerinde ýaşasy gelmeýär diýip bir näçe owanyň adamlary bilen gurulaşan habarçymyz aýtdy. Ýaşaýjylaryň gurrun bermeklerine görä owadaky jaýlaryny satyp bilmän, taşlap gidýän adamlar hem bolýar. Olar iş ýok, eklenç ýok, ýogsa ömrüm gitmezdim diýip biýalaç gidýärler. Diňe ýöneki adamlar däl, owa ýerleriniň arçynlyklary hem batan emeňzeýär. İş jaýlary bu goloýda bejerigi, renk, beýleki görün däl. Haýsy owanyň arçynlygyna barsaň, käsinde 5-6 adam bolup, käsinde ondan hem az işlän bolup otyrlar. İkçak gurulaşdan arçynlyk kaçan ýapylaýsa ýapylaýmaly diýýärler. Potrot yer alyp,
ekin adamlaryň köpüsiniň güzerany gaty kyn diýip habarçy aýtdy. Sosial ulgamlarda çap edilen videolaryň käbirinde Türkmenistanyň uly ýollarynyň gyrasynda geçip barýan ýük masinlaryndan suw ýa-da başga bir zat dileýän adamlar çağılar görünýär. Habarçy munyň indi gen görülmeýändigini, uly ýollaryň ýakynynda ýerleşen owalaryň çağılarynyň ellerine bedire we etki alyp ýoluň gyrasyna çykmagynyň adaty da öwrülendigini aýtdy. Çağılar geçip barýan awtouloklaryň tekerlerini ýuwup ýa-da dilekçilik edip uzak günlerini ýolda geçirýärler. Görseň gaty gözgyny, howa gaty ysy, emma ular gazanç umydy bilen ýoldan daşlasyp bilmeýärler. Diňe iş ýagdaýy däl. Owalaryň tok, elektrik üpsünçüligi hem gaty yaramazlaşdy. Gijelerine berilýän tok jaýlaryň içine zordan ýaktylýar, gündizlerine sowudyjylary isledip bolmaýar. Diňe haladilnigi isletmäge ýetse bolýar diýip, tokda isleýän beýleki enzamlary mümkin bolsa ulanmajak bolýarlar. Çet owalarda telefon aratnysy hem gaty uğursuz. Altyn asyrdan peýda ýok. Gepleşmekden geçen adamlar SMS ýazyp habarlaşýarlar. Olam bir näçe sagatdan barýar. Daşary ýurtdakylar bilen gurulşmak üçin merkeze, garyndaşlaryň ýa tanyslaryň öýüne gitmeli bolýar. Awtobus gatnawlary günüň dowamında bir gezek. Ýöni ýagşy ýagsa, awtobuslar owa girmeýär. Awtobusa minmek üçin 1-2 sagat öň öýünden çykmaly diýip, owa adamlary gurrun berýär. Jany tak adamyň ýene gowy, özüň çet owada ýaşap, hassa bolsaň has kyn. Onsoň ýol asyp merkeze gitmäge ne puly, ne haly bar adamlar biýalaç türkmençiligi, gadymdan galan emlere bil baglaýarlar. Ýaş satynjylar ýagdaý kyn bolansoň bir çağdan artyk çağa edilmejek bolýarlar. Aýlyk, pensiýa, kömek pulu üçin hem puluny bankomatdan çekmek üçin hukman şähere, etrap merkezine gitmeli. Käbir özü gitse, gidip bilmeýänler gidenlere kartyny berip puluny alyp gelmegi soraýar. Diňe çay bilen çörege oturan hojalyk köp diýip habarçy aýtdy. Bu ýagdaýlary görüp ulalan ýaşlar nädeben bolsa merkeze ýakynrak ýerlere göçsek bolýarlar. Olary düşünmek kyn däl. Sebäbi owalara asla ýydak edilmeýär. Köçeler, mektepler, saglyk öýleri gaty gözgyny ýagdaýda. Çağılar ýyl-ýyldan azylan soň iki owanyň çağılarynyň bir mektebe gatnamaly edilen ýerleri hem bar. Das ağırlykda ýaşaýan çağılar kış günleri batgaly ýolda çümüp batyp piýada uzak ýol geçmeli bolýarlar. Gar ýagsa köp çağa mektebe gelmeýär. Mundan da beteri giýer ýaly ýydyly egin esigi bolman okuwdan galan çağılar hem köp. Käte klasda 5-6 tane okuwçy bilen tapak geçýär. Hökümet owalardaky adamlaryň çağılaryň ýagdaýyna düýpden seretmeýär, göz ýumýar diýip Azatlyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurulaşan Mugollim aýtdy. Onuň pikiriçe diňe Aşgabat üstürilýär. Owalaryň ýagdaýyny düzetmek asla aňlaryna gelmeýär. Bu ýagdaýda owa ýerleri bosap galar diýip, owa mektebiniň Mugollimi Azatlyň habarçysyna aýtdy. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň çet owalaryny dören agyr ýagdaý baradaky ýörüýte söhbetimizi dinleýärsiňiz. Ýurdun günwatarynaky Balkan sewtinde habarçymyz bilen gurulşan owa adamlar hem çet owalaryň ýagdaýy barada aýdylýanlary tasdik etdiler. Bereket etrafyndan 225 kilometr uzakda ýerleşýän Dügünçi, Golonly, Gurtbasar owalaryny iň ýöneköy mobil aragatnasy hem ýok. Çağılar baglary, döwrewap lukmançylyk nokotlary hem ýok diýip, bu owalaryň 4 sany ýaşaýjysy bilen aýry-aýrylykda söhbetdeş bolan habarçymyz aýtdy. Türkmenbaşa iş gözläp gelen owa adamlarynyň aýtmaklaryna görä, olaryň ýaşaýan owalarynyň akşertler juda agyr. Bir ýere telefon etjek bolsaň, temesel antennasynyň tutýan ýerine barmak üçin 55 kilometr ýol geçmeli. Suw hem agyr mesele bolmagyna galýa. Hassa bolup, Gyssaly Lukman kömegine mätäç bolsaň 200 kilometr aralyk ýoly geçip gelip biljek saglyk awtology ýok. Sebäbi bereket etrawyna beýle ýoly çydajak awat, grot
tiz kömek maşinleri yok. Azatlyk Balkan vilayetiniň Medeni zonasyndan Demirgazykda kowalardy. Serdar, Bereket, Türkmenbaş şäherlerinden 150-400 kilometr uzaklykda ýaşaýan adamlaryň inni 30 ýyldan gowrak wagt däri agyr ýol azabyny çekýändigini, metruwatda makawatlanyrylan 6 nasır Türkmen köl diýilýäni Serdar şäherinden barýan 350-400 kilometr çemeri ýolu ýol ýerýal däldigini, beýle kynçylyklary olar hem habar beripdi. Tewtiň Etirek, Esengul etraplaryny 1960-njy ýyllarda asfalt düşelen ýoluň häzir diňe ýol ady bar. Balkan, Akyl, Daşgul vilayetlerinin çatırıklaşan ovası olan Baleyşem ovasyna baryan 300 kilometr çemeti ýoluň diňe ýol ady bar. Kimdir bir yerini kıssagyl keselhana akitmeli bolsa, adamlar gum içinden, ýolsuz yerden maşyn sürüp, onu 80-100 kilometr aralyga, Bäherden etrawynyň kirpili owasyna akitmeli bolýarlar diýip azatlygyň çeşmesi bir näçe ýyl mundan habar beripdi. Emma azatlygyň owalardaky agyr ýagdaýlar bardy berýän maglumatlary Türkmenistanyny owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi barada edilýän maslahatlarda ne tasdiklanýar, ne de inkar edilýär. Ýaşaýjylaryň gurrun bermeklerine görä, çet owalarda ýaşaýan adamlar orta asyrlaryň durmuş şertlerini dolanan ýaly zordan güzeran aýlaýarlar. Ozorlar biraz ganimetdi. Soňky 5 ýylda elektrik towy hem kadyly berilmeýär diýip bir söhbetdeşimiz aýtdy. Käbir hozurluklarda avtoulag bar. Olar benzinli işleyen generator bilen elektrik öndürüp düňe gijelerine ýagtylyk üçin 3 sagat çemeti toklanyp bilýärler. Et azyk üçin холодильник ulanýan döwür bir ýam geçdi. Eti kakadyp duzlap ýa-da gowurup saklaýarlar. Tebii gaziýan zat ýok. Çaý naharlaryny odun sadak ýakyp edinýärler. Gyşyna diňe odun ýakyp ýylanmaly bolýar. Şeýle-de ýaşaýjylaryň biri öz owalaryna 80 okuwçan 7-den 51-nji mektepde jemi 5 muallimyň işleýändigini, 1-nji we 3-nji klas, 5-nji we 7-nji klas aralygyna okuwçylaryň goşulyp okudylýanyny gurrun berdi. Mektep direktory aýda bir gezek etrap merkezine gidip hasabat berýär we aýlyklary ruçka depter ýaly zerur esbaplar alyp gelýär. Owamyza awtobus gatnamaýar. Ýollar hatardan çykan köp muallim başga ýerlere göçüp gitdi. Saglyk öýüniň işgäri Bereket şäherinden gelip 6 aýda bir gezek doglan adamlary ýoğulanlary hasap alyp gidýär. Adamlaryň esasy dayanjy güzerany gapysyna saklaýan goýuny geçitine düýelerini bagly, aljyrap etrap merkezine goly ýerlere göçüp başlanlarym boldy. Ýöne täze barjak ýerlerinden jaý almak üçin maddi mümkinçilikleri bolmansaň, adamlar dowduk obalaryny mudar edip mejburi galmaly boldular diýip Balkan sewtiniň iň çet obalarynyň biriniň ýaşaýjysy azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Lewapdaky habarçymda obalardaky durmuş derejesiniň gitdigiçe aşağı gatýanyny habar berýär. Onuň sözlerine görä obalara baryp adamlaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini görünüňni, olaryň şäher ýerlerine ýaşaýanlardan gaty ýygy galanyny göze getirýärsiň. Köp erkek obalarda maşgalalarını goýup daşary ýurtlara işlemäge gitdi. Olar daşary ýurtdan puly berip çağalaryny ulapçak bolýar. Gidenleriň köpsi ýygy galanlara puly berýär. Ýöne puly berip bilmeýänlerim bar. Dürli ýagdaýlar bolýar. Maşgalalaryň bozulmagy köpelip diýip habarçy aýtdy. Şeýle-de işsizlik, gazanç mümkinçilikleriniň bolmazlygy adamlary yaramaz enlikleri iterýär. Arak, şerap içýänler gaty köpelip diýip habarçy aýtdy. Ýollar, owa infrastrukturasy barada aýdylan ähli ýerde horodyň sesi bir çykýar. Lewapda hem 1975-1980-nji ýyllarda asfalt düşülen ýollar tozly, elektrik üpçünçüligi yaramaz. Oba ýerlerine tok günüň dowamyny iň azyndan 5 gezek käte 10 gezek kesilýär. Obada tok bolmasa agyz suw meselesi hem kynlaşýar. Sebäbi adamlar işçek agyz suwlaryny elektrik bilen ýer astynan çykarýarlar diýip habarçy aýtdy. Ýapdan gelýän bulanyk suw mallarym içmek istemýär diýip ýerli ýaşaýjy azatlygyň habarçysyna aýtdy. Işsiz adamlar ýerden awtobusa minip Türkmenabadyň merkezi bazaryna gidýärler. Olar tapan işlerini edýärler. Ulagbar adamlar şäher taksileriniň işlemeýän ýerlerine kirýär. Obalarda daýhançylyk bilen meşgullanýan adam gaty az, sebäbi kärine ýerine işleýän adamlaryň alýan girdejisi gaty az. Bu ýagdaý adamlary şähere gidip günlükçülük etmäge mejbur edýär diýip habarçy aýtdy. Beýlek sebäplerde bolşýaly. Lewapda hem mektepler, çağalar wagtlary ençe meýiller remont bejeri görmeýär. Yapılan çağalar wagtlary hem köp. Olar suwurlyk inženeri we diplomat. Häzir Awstriýada ýaşaýan türkmen aktivisti Nur Muhammed Hanahyň tasdiklamagyna görä, Türkmenistanyň owalaryna agyr ýagdaý 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri dowam edýär we gitdigiçe agyrlaşýar. Ol azatlyk bilen eden gysgaça söhbetdeşligini prezident Serdar Berdimuhammedowyň bu ýagdaýy düşünmeligini we öňkü iki prezidentiň goýberen
eýipli ýalňyşlygyndan sogulup hakykatdan ýurt aladasyny etjek bolsa, owa adamlarynyň aladasyny hem hökman etmeligini aýtdy. Bu ağır yağday oğullarda niyaz doğruna başladı. Men 94'ün ortalarına elçi olup Türkiye'ye uğradıllım. Onun yılla bir kere çağırılıydı Türkmenistan'a. Yankı yaşlılar maslakadına ya olmasa karşılık günü bayramına. Sonra men hükman arasında may tapıp ova tecene varyadım. Sonra oğullardan doğun karınlaşlar, tanışmışlar, baran meştek tecene geliyadiler. Mengle görüşük olup salamlaşak olup. Sonra ovan yağdaylarını gurrun veriyadiler. O meske yağı var beylede dursun. Şu gara palta çiğdin yağına da zar olya oğudaki adamlar deyip. Şun yağlı bir katı ağır yağdayda ovan halkının yağdayı deyip. Şolor yağlı gurrun veriyadiler. Şo doğru dedi. Nur Muhammed Ağa'nın Safar Murat Niyaf döwrü geçti. Sonra Gurbanguly Berdimuhammedow häkimiýet başyna geldi. Şoň bilenlerlikde de öz owa siýasatyny ygran etdi. Owalary özgörtmek goýunça maksatnama düzdi. Eýsem Gurbanguly Berdimuhammedow döwründe owalardaky ýagdaý gowluga tarap üýtgemedimi? Bu arada size maglumat barmy? Bu arada da maglumat var ýokşun. Näme düşünýäsiň, nähili zatlar kabul edilenem bolsa olar ýöne diňe kagzyza galýar. Hakykatdan hiç bir ütýän zat ýok. Gitdigiçe gaýtap beterleşýär. Näme düşünýäsiň ol entek 90-njy ýylyň başlaryna owdakylaň oduk-buduk zatlar bar bolsa, şolary satyp şoňa iýje işine azylyk gazan bilýärdiler. Ýöne soňky döwürde o zatlaram ýok. Ondan Berdimuhammedow gelenden soňam hiç owalarda ütýän zat ýok. Gelýän habarlar gaçerber. Aşavatdaki kurulayan kuruşuklar arkada dedi yatağda yankı binalarda atlar aşavatın özünde bir tafor teyze vermeyen kuruşukları çıktı edip oğullar yatım çıkıp gitti. Oğulları hiç orada harc edilen o. Şoň için o gittiği ýagdaýlar has erwetleşýär. Onu yürüýte hawara merekkel onu umumy ýöne kinet görseň, nire nähili çıkty edilýänlik, nire nähili ünsürilýänlik. Şondan netije çykaryp bolýar. Türkmenistan'ın öz metbugaty görkezip durahrin. Nire harc edilýänni, nähili binalar, nirde näme gurulýanny. Owalarda täze owa diýip gurulýanny görkezmek üçin owaň alazasy edilýär diýmek üçin edilýän hereketler. Şoň üçin bu zatlaryň hemmeti ýöne göz gamaşdyrmak üçin edilýän zatlar. Inni Gurbanguly Berdimuhammedow hem häkimiýet başyndan aýryldy. Inni onuň ogly prezident, ýaş prezident, Serdar Berdimuhammedow owalardaky ýagdaýa üns berjekdigine ananýarsyňyzmy? Şeýle bir zat bolup bilermi? Serdar Berdimuhammedow Gurbangulyň ogly prezident bolup geçenden soň 1,5 ýyl geçdi. Onuň etýän hereketine ýerlap görsek, esasy ýanky energetika meselesini, transport meselesini, ýa şäherleň guruşy, ýöne owa aýlanyp, owaň ýagdaýlaryny görüp, owa ünsürmeliliğen zat şolar ýaly hereketler hiç ýogum estilmeden 1,5 ýylyň içinde. Şoň üçin şundan netije çykarsak, Serdaryň prezident bolundan soň owadaky ýaşan adamlaryň ýagdaýy gowlaşar diýip pikir edinmek. Ýöne ol umumy ýurdun alazatyny etýän bolsa, owa adamlaryň alazatyny etmeli. Ýöne şu mahallaçyny görsek, olar ýaldas ýok. Bir elbette Nur Muhammed Ganawyň pikiri. Türkmen medeniýetiniň geçen ýylyň Tomsunyna beren habaryna görä, hökümetiň 2022-nji ýylyň 1-nji ýarymynda amala aşyrylan işleriň netijelerini we öňde durýan wezifelere bagyşlanan Giňişleýin Mejlisinde prezidentiň gol çeken kararlary esasynda Türkmenistanyň prezidentiniň owalaryň, şäherleriň, etraplardaky şäherleriň we etrap merkezleriniň ýylatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgörtmek goýunça 2028-nji ýyla çenli döwür üçin milli maksatnamasy kabul edildi. Ýöne tejribe Nur Muhammed Ganawyň hem aýdyşýaly öňkü prezident döwründe işlenip düzülen maksatnamanyň üstünlükli durmuşa geçirilýänligi baradaky habarlaryň arasynda Türkmen parlamentiniň geçen ýyllarda onlarça owany sanawdan öçürenligini hem ýatdan çykarmaga mümkinçilik bermeýär. Hormatly dinleyijiler, eýsem bu meseleler barada size nähili pikir garaýşlar bar. Türkmen owalarynyň ýagdaýy barada pikirleriňizi, bellikleriňizi, garaýşlaryňyzy aýtmaga, bu meselede görýän sözgütleriňizi paýlaşmaga çagyrýar.
Sepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Hepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.